Owanistanly türkmen Haytmurat Allamuradoğlu'nun Türkmenistanda türme wasylanana indi 8 ýyl doldy. Bu Haytmuradyň onsuz hem gün güzeranyny zordan aýlayan masgalasyny uzak ýyllaryň dowamında ruhy hem-de maddi taýdan juda agyr ýagdaýa saldy. Tükeniksiz gürgülleri duçar etdi. Owganistanyň Balx welaýatynyň Sordepe trawynyň Daşgüzer owasynyň ýaşaýjysy Haytmurat Türkmen Owan terhidindäki dawaly territoriýa bu ýön köküni ýygmagy baranda Türkmen terhidçileri tarapyndan ele salynapdy. Haytmuradyň inisi Gurban Murat häzir agasynyň Türkmenistandaky Owadan depe türmesinde saklanýandygyny aýdýar. Haytmurat Allamuradoğlu Owadan depe türmesinde ýatan 8 ýyl boldy. Şörden tutulyp giden, aňra çöp ýygyjak diýip, kök kujak diýip öten, bir gün tutulan, inem ýarmy adamlyk boldum. Şunda gün görmegem gyn boldy. Masgalasynyň esasy eklejisi bolan Haytmuradyň ýyzynda inisi, uýasy we ejesi galdy. Kakasy hem dünýäden öten Haytmuradyň türme wasylmagy bilen masgala maddi taýdan agyr günlere uçrady. Üstesine de ýaňa ýakynda Amy derýanyň suwy joşup, olaryň ýaşap oturan öýüni ýumurdy. Haytmuradyň ejesi gözünden diňgysyz akýan ýaşlary saklap bilmän 8 ýyldan bäri oglunyň ýoluna garap oturandygyny, mundan meýlek indi ýeketäk arzuwynyň dirilikde öz ogluny görmek arzuwynyň galandygyny aýdýar. Şöçete ötüketdi, odun ýygnamak üçin, çöp ýygnamak üçin söýdüp danym şundan bir gün tutup gidipdirler. Billerim habar tapman galypdy, öýden eti çaý içip 10 mejeleň üstünde ötenekini. Geliberde, tahit geliberde, üstüme asman öpenýän bolýan. Arkada Türkmenistan'ımız sizlerden köp haş etýän, dileňiz etýän. Derýa alyp gitdi. Özlemiz bir çöle çykyp otyryp bir katan diýwal edip. Sizler rahmet etseňiz, şol oglany goýup berseňiz bir görsek. Şonu azat etseňiz, billerim bir menim bir ölmän kam görsem. Şonu bir bagryma bassam. Son yürekde arman yok. Haytmuradyň uýasy hem öz göz ýaşlaryna boğulup, Ferhediň o ýüzündäki gany birlerine ýüzlenip, öz agasynyň azat edilmegini sorap, nalap ýalvarýar. Bilen prezidentimizden, arkadağımızdan haýş etýär. Gerek bilen barymyz gerekmiz şu Haytmurat agam. Şuna azat edin, rahmet edin. Agam aman sağ kesin. Hemmek kuresimiz gelýär. Bilen şol agamdan başga hiç dadymyz ýok. Türkmen Owan terhidiniň ýakynlaryndaky dawaly territoriýalary yerli ýylatyň itaty iklenji bolan bu ýön köküni ýygmagy baran Haytmuratdan başga da dürli döwürlerde onurça etniki türkmenler Türkmenistan tarapyndan türme watyldy. Owganistanda 3 milyondan gowrak etniki türkmen bar we olar esasan ýurduň demir gadagynda Türkmen Owan terhidiniň goloýlarynda ýaşaýarlar.